Salam, hormatly yurtdaşlar. Yine de bir aydılmalı mesele. Ol hem 8. dekabrda meňleýän tandan çykan bir şular ýaly giňişleýin 2 saatdan gowrak interwiu bar. Ol interwiuny Gazagastanly jurnalist Zenan alyp barýar. Onuň interwiu alýan adamsam Orsiýadyň Döwlet Dumasynyň deputaty Yevgeny Fedorov kär boýunça jurist. Onun getirýän emmeleri, delilleri ýa-da bahanalary SSR ýanky ýykylyny ýa darganyny ýa dargadylaryny bir kanun ýatyrly ýa çykarylan şol döwür çykarylan kararlaryň ýuridik güýji ýok. Bir göredilen öz başdak bolan respublikalar ýa öz başdaklygyny alanlar ýa garaşdyrlygyny olaryň bir kanun ama şolar ýaly delil getirýär. Inni diýe onuň teklibi boýunça ýa edýän pikir boýunça biz täzeden Moskwa bilen şertname baglaşmaly. Biz diýäň şu emme on maşa respublikan ilaty ýa halky ýa döwlet ýolbaşçylary. Näme sahasyna sebäp SSR ýykylyny Moskwa SSR'ň ornuny ýanky Birleşen Milletler Guramasyny ýanky ýolbaşçylyk etdi. SSR'ň hadyny we beýleki ýanky dünya paýlanşygy bolan döwürde ikinji jahan uruşy döwründe bir Tehran konferensiýasy bardy, soňdan belinen geçdi bir Potsdam konferensiýasy 45-nji ýylda. Ine şol iki konferensiýanyň netijesinde beýik watançylyk uruşy diýmän, ýani ikinji jahan uruşy sorunu Amerika, Angliýa we SSR ýagny şolaryň ýolbaşçylary SSR'den Stalin, Angliýadan Churchill, Amerikadan Roosevelt şu üçüsi oturup dünya tertibini ele getirdiler diýip aýdan. Täze döwletleri döretdiler we Birleşen Milletler Guramasyny ikrar etdiler. Ine şoň netijesinde bellenen serhetler bar, şola miýzemiz, şola bozulmalar, şola araçak, şu şertnamaň esasynda da dünýäde parahatçylyk üçin etmelilerin şu terdäki dokument kabul edilen 45-nji ýylda 1945-nji. Inni diýe şu dokumentin güýji hali häzirçeli ýitenak biz şoň esasynda diýe enni SSR'ň mirasçyları Orsiýet ýa Russiýa Federasiýasy. Şoň üçin biz bilen täzeden şertname baglaşmaly ýa SSR'ň hataryna duran respublikalar. Eger öz başdak boljak bolsa ýa garaşdyr boljak bolsa. İlkinji nowatda da şol Gazagstanyň üstüne sürünýänliginiň sebäbi bularyň şol SSR zamanyny Gazagstanyň territoriýasyny 40 göterim ýa 40%dan gowrak ilat milleti boýunça rus ýa rus dillidi. Onu soňam şol Gazagstanyň bir demirgazyk oblastları şol ortlar biz üçin şol dawaly biziň topraklarymyz diýip ol ýazyjysy bardy bilen Solzhenitsyn diýip ola öldü gitdi şol Zhirinovskiy olam ölüp gitdi. Ine bilen mene şol agdyny köpürjükledip Gazagstanyň näçe oblasty Orsiýadynky biziňki bolmaly mene şol meçewerk gelen şolar ýaly goşa durmak üçin patriot Orsiýadynky. Şuň kun şolaň howatyrlanýany Gazagstan gün geçdikçe gün saýyn öz hakykyny bolup başlady. Gazak halky ol hökümeti bilen baglanşykdylar. Olarda özleriniň milli duýgusy ýöne asyrlar boýy ýaşyrylyp ýa basyrlyp gelen taryhyna eýe bolup başlady Gazak halky. Ana beýleki türki dilli döwletler bilen ara gatnaşygyny ýygjamlaşdyryp otylar gün saýyn geçdikçe. Indi şondan Rus tarapy ýa Kreml'läkine gorkýar. Şoň üçin bula talap edýän zady Gazagystan Orsiýet bilen ýa Russiýa bilen täzeden şertname baglaşmaly, beýleki respublikalarym şonu etmeli. Fedorov gönaýdy otyr interwiusynda dinleseňiz görersiňiz. O nähil beýle bolýar SSR'ň ýykylyny ýa 32 ýyl geçdi. Yıkanım özleri, inni yine de talep edýänim zatlarym, şu
bizi täzeden, bizi diýen öňkü respublikalar täzeden Orsiýadan gol astyna salmak üçin oýnalýan siýasy oýun diýip düşünýär. Sebäp eser ýykylandan soň ol eser zamanyny ýa bundan 100 ýyl ozal ýa 80 ýyl ozal kabul edilen kararlaryň güýji gidýär. Sebäp döwlet ýok, ýurt ýok, şu döwürki kabul edilen. O näme üçin 30-ky ýyldan soň şol döwletiň bar döwründe ondan maňyrdy 80 ýyl ozal kabul edilen karar esasyny biz Orsiýet bilen täzeden şertnama baglaşmaly. Bize ýam baglaşan şertnamany bir döwür ýanky ýatyrdy. Öz kararlarymız bilen ýokary Sowetiniň kararlary bilen biz şu taýda ikrar etdik. Kagaz ýüzünde de bolsa öz ilk başdan öz başdaklygymyzy soň garaşdyrlygymyzy. Ol betaraplygyny agzaba oturmaýyn. Ol bir derege yaramajak kagaz. Ýöne öz başdaklyk bilen garaşdyrlygy ene biz şonuň üçin 170 ýaş deputatyň içinde men kabul etdim. Indi Fedorow'a näme gerek? 30 ýyldan soňra Türkmenistanam şol sanyny gazaklarym özüňi täze Kyrgyzy, Azerbaýjan ahlisi şol öňkü SSR respublikalary täzeden şertnama baglaşmaly. Russiýa Federasiýasy SSR-iň ornuny şol hukuklaryny şu neçeli peýdalanyp otýar diýe Birleşen Milletler Guramasyna. Ýöne ol bir zady ýadyna çykaryp durar. Birleşen Milletler Guramasyna şo döredilerine SSR bir girdi. Aýratyn bolup, oň aptalanyny aýratyn bolup, Ukraina bilen Belarusiýa da girdi aýratylykdy. Näme üçin? Sebäp şol iki respublikan ilaty faşizmden iň köp ejir çeken döwletler ýa milletler hökmüne girdiler. Şu SSR ýykylyny Ukraina talap etdi. Ýemeden Birleşen Milletler Guramasyna. Näme üçin? Orsiýet eýetçilik etmeli Birleşen Milletler Guramasyna SSR-iň ornuny. Näme üçin Ukraina däli? Sebäp çeken ýetgidi kan. Bolýa bir zatlyň hemmesi taryhda galýar. Şuň kun 32 ýyldan soň Fyodorov onuň iki sözüniň birine Putiniň adyny tutup aýdýar da, ene şol realite duýduruş bardy. Ene şu zatlar barada biz erti diýen şuň bolýar da, gece ýarymdan agdy bir döwür. Kemine bilen şu hepden bazar gün geçirilen soraw jogapdy şuň men çykyş etmeli, gatnaşmaly. Ene şu taýda şu sorawlara şuda rowalýan zatlar barada bir kemine bilen şu giriş sözüni biraz düýplerek durup geçer. Näme sorawlaryňyz bar bolsa şu mesele boýunça hökmen berin, bizim başardığımızdan size jogap bereli. Sebäp oýun oýunjak mesele däl. Täzeden ene Türkmeni ýene de kanuny taýdan girdaba saljak bolýarlardan. Ol bir real ýagdaýda biz şonsuzam Orsiýadan goly, şu neçeli. Ýöne kagaz ýüzünde biz ene garaşsyz diýip aýdýarsyk. Ýöne şu kagaz ýüzünden akinem aýryp ene bizi dogry gulçulugy etirjek bolýar. Näme üçin biz ene NATO ýararlygyna girmeler, öňkü SSR respublikalary ya Amerika bilen gatnaşyk etmeler, onu biz näil garaşsyz bolýar ýa bitarap bolýar. Han aýdyn. Ene şoň üçin şu meseleleri bizini gozgamakçy kemine bilen yurtdaşlar gelin gatnaşyň, sorawlaryňyzy beriň şu. Sag bolun diňläňiz.